Sekizinji jelese Injil bilen Mesihetiň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman oglum, bu jelesede geçenki jelesäň soňunda söz berşim ýalak Rabbim Allah tebarek we taala towfik berdiginden biz öz musulmanlaryň agydasyny Hazreti Isa aleyhisselam hakynda men size aýdyp bermekçi boldum. Hazreti Isa aleyhisselam Kuranda, sünnetde Ummeti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hakynda näme magamy bar, näme menzileti bar, näme sylagy bar, näme hormaty bar? Şuny biz musulman boýunça düşünmekligimiz gerek. Musulmançylykda bäş sene pygambara sahibany ulul azm diýildi. Himmet eýesi, gaýrat eýesi. Başdaky pygamberlerden sylaglyrak, hormatlyrak, Allah tebarek we taalaň ýanynda olaň gadyr-gyýmaty göňräk. Olar kim-kim? Hezreti Adam aleýhissalam, Nuh aleýhissalam, Musa aleýhissalam, Isa aleýhissalam we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Şolara näme diýýärler? Sahibany ulul azm, himmet eýesi, gaýrat eýesi, başga pygamberlerden Allah tebarek we taalaň ýanynda şolaň bir has bir gadyry, gyýmaty, menzileti bar musulman doganlarym. Hezreti Isa aleýhissalam-da şol pygamberleriň biri. Ine-alekem Ýaňky öz şulaň öz Enajillerinde, Injilliň özünde dört tane Injil bar diýdik-de. Injili Metta bar, Merkos bar, ondan soňra Luka bar, Ýuhanna bar. Injili Ýuhannaň ýaňky on bäşinji bölüminiň ahyrynda Hezreti Isa aleyhisselamyň dilinden ştada bir söz açypdyrlar. Şu Injilde nagadar ha zatlar bar, biziň öz musulmançylyk akydamyz bilen näme etýär? Deň çykýar, dogry çykýar. We nagadar ha zatlar näme etýär? Ters çykýar gynantakda. Ine ştada Hezreti Isa aleyhisselamyň dilinden aýdypdyr. Indi Hezreti Isa aleyhisselam şoň aryna gitjek bolýar. Ol ýaralarynyň biriniň hyýanat etjegini aýtýar. Bulaň aryny göterip gitjegini aýtýar. Emma gitmekden öň bir aýdan kefa näme diýýär? 15-nji böleginiň soň, soňky böleginde ýaňky Injile Ýuhannada näme diýipdir? Öz şägirtlerine ýüzlenip aýtýar. Emma men an teselli bagşla ki ruhy pak hudas be kömek şema han bereslat. Bir teselli bagş bar. Menden soňra biri gelmelidi bar. Şo gelmelini men gitsem-de giderin, emma men size ibererin diýýär. Näme iberjekmişdik o? Ol aýtýar, näme şo geljek adam? U serçeşmeyi tamam hakaýyk as diýýär. Şol hemme hakykatlaryň bar ahim, dogry duýgusy şo. Ve terefi pederem amede, ýani pederem diýen Allah tebarek taala aýtýar-da. Ýani Allah taalaň tarapyndan gelip derbary mene Isa hemme çize beşima hahat goft diýýär. Men lefzi Isany özümden artdyrym, artdyrdym derbary men, men hakymda, kimiň hakynda? Hezreti Isa aleyhisselam hakynda şol geljek adam gelip-de hemme hakykatlary aýtjak diýipdir. We şu bir beşaret, bir buşluk şi. Kim hakynda? Şo Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şo. Pygamber Huda salam şo. Hezreti Isa aleyhisselam gelenden soňram näme etdi? Hezreti Isa aleyhisselam hakynda hemme hakykatlary ýüze çykardy. Şoň başda ýani enesi, Enesinden öňçä ejesi, şu ejesiniň marahym öz eden niýeti, şu suratynda şol näpol ulalypdyr, näpol eklenipdir, näpol saklanypdyr, näpol muňa ezet beripdirler, näpol ol marahym şu suratynda şoňa bir ýehudiler mana kast edipdirler, ahyr Allah tebarek we taala öz tarapyndan göterip gidipdir. Şoň hemmesini ýekan-ýekan Rabbim Allah tebarek we taala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir sureti Kur'an edip indiripdir. We Pygamber aleyhisselam Kur'andan başga-da nagadar ha zatlary Hezreti Isa aleyhisselam hakynda açyklap-da aýdypdyr. Biz onda şol Injili Ýuhannadaky gelen beşaret, Injili Ýuhannadaky gelen buşluk, ki menden soňra biri geljek diýipdir-a, şo kim bolýar? Şo Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Rabbim Allah towfyk onuň hakynda öz jüdägende bir has-has gürrüňler inşallah ederis. Ki şol adamy ki Injilde gelipdir, menden soňram geljek diýen Hezreti Isa aleyhisselam. Şo geljek kim we şol näme sypatlary bar we şo sypat kime eýe hakykatynda? Şo Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden başga hiç bir adam iýenak. Indi baraýyl öz gürrüňimiň yzyna. Hezreti Isa aleýhissalamyň ady meň öz tahkygym boýunça, wallahu aglam bissawab, Kuranda 16 tarap gelipdir. 16 tarap Hezreti Isa aleýhissalamyň ady Kuranda gelipdir. Şu gadar Hudaý Taala şoňa gadyr beripdir, gyýmat beripdir, menzilet beripdir. Hezreti Merýem aleýhissalamyň ady Kuranda 30 tarap gelipdir musulman dogan. Hezreti Isa aleýhissalam ol bir pygamberlerden Ki Rabbim Allah tebarek we taala oň adyny Kuranda tutup gygyrýar. Kuranda nagadar pygamberleriň adyny Allah tebarek we Rabbim adyny tutup gygyrypdyr. Hamany ýa Ademu, ýa Musa, ýa Isa, ýa Ýahýa, ýa Zekeriýa, şu şu suratynda ýa Dawudu. Şu suratynda Allah tebarek we taala pygamberleriň adyny tutup çagyran ýeri bar. Şu suratynda şolar bilen sözleşen ýeri bar. Şu suratynda Hazreti Isa aleyhisselam hakynda-da Kuranda Rabbim Allah tebarek we taala şo bilen ýa Isa diýip gepleşmekligiň hakynda we şoňa ýüzlenmekligiň hakynda aýaty Kuran indiripdir. Ondan soňramda Injili Mettanyň awwalky bölek 21-nji aýatynda gelşine görä. Isa diýdigi näme diýip aýtdygy? Isaň manasy näme? Musaň manasy näme? Musanyň manasy suwdan alnan diýýär. Şoň suwaklaýarlar-da şeýle dälmi? Suwdan alnypdyr. Şo taýdan oňa Musa diýipdirler. Isa diýdip aýtdygy näme? Isanyň manasy nejat dehende, nejat bermeden çirim gelen şu suratynda pygamber diýip bar. Şoň adyna şeýle bir mana beripdirler. Ondan soňram ýaňky Ismail diýse, Hezreti Ismail aleyhisselam, Ismail diýip aýtdygy manasy Allah eşitdi diýip aýtdygy. Ýagny Hezreti Ibrahim aleyhisselam doga edipdir. Allah tebarek we teala meniň dogamy eşitdi. Inne Rabbi lesemi'ud dua. Ismailiň manasy şu. Allah eşitdi. Nämäni eşidipdir? Meni Ibrahimiň ýagny haýyr dogasyny eşidip-de, isleg dogasyny eşidip-de, meň dogamy kabul etdi diýip aýtdygy. Eshak diýip aýtdygy näme? Eshak diýip aýtdygy, ýagny bar hoş boldy, güldi diýe. Nämä gülüpdir? Hezreti Sara wagty ki Allah Tagalaň tarapyndan perişdeler gelýär-de. Hezreti Ibrahim aleyhisselama şol bir garry zenana bolmaklyk bilen-de, togsandan elek ýaşy bolmaklyk bilen-de, şoňa şu tursaň oglanyň boljak diýlende bir gülýär-de, hoş bolup, şo taýdan oň adyna Eshak dakypdyrlar diýýär musulman dogan. O da şu suratynda Hezreti Isa aleyhissalatu vesselam magam menzeleti Kur'anda dinimizde beter göňde. Sahibi kitaby Injil. Injil diýen Allah Taala tarapyndan Hezreti Isa aleyhissalama näme? Bir kitaby inigdi. Bir kitaplar ki şu günkümüziň aramyzda Injil diýip barakymyz atylýar ahim. Bu Injilden haýygatyň hakyny inşallah taala men öz jaýynda gürrüň ederin. Ki aýa şol Injil ki Allah Taala tarapyndan inipdir. Şu Injillemi Ýa başga bir Injilmi inşallah. Oň hakynda jaýynda gürrüň ederis. Injil diýen kitabyň hakynda, Injil diýen kitap Hezreti Isa aleyhisselam inipdir Allah tebarek we taala tarapyndan. We şo suratynda Injil şypyrm bir kitap ki, we musaddikan lima beýne ýedeýe minet Tewrat. Tewraty kamil etmeden üçin gelen diýe kitap diýip biziň şoň hakynda etigadymyz bolmaly. We şypyrm Hezreti Isa aleyhisselamyň gapdalyndan Allah tebarek we taala we ýednahu bi ruhil kudus Jebraýyl Hudaýsalamy şoňa medet etmeni şirim, kömek etmeni şirim şoň gapdalyndan näme etipdir? Iberildigi Kuranda gelýär. We Hz. Isa aleyhisselamyň has bir mugjizesi näme? Şu Injiliň özi. Injil Allah tebarek we taala tarapyndan Hz. Isa aleyhisselam bir kitap suratynda bolup gelipdir. Ondan soňra ölüleri diriltmeklik we uhyil mewta biiznillah diýýär. Ölüleri diriltmeklik Allanyň emri bilen. Allah Taala irade eden wagtynda Hz. Isa aleyhisselam näme edermişik? Bir ýaňky Palçykdan malahym şu suratynda bir guşjagaz häk edip, şoňa üflände, şol direltdi, uçup gidipdi, ha tarap barypdy diýýär, şo suratyndan gaçarmyşdyk diýýär. Ondan soňra başga bir mugjizasy näme? Webriul ekmehe wal abrasa diýýär. Kür maderzat, eneden dogma kör-de şu suratynda näme edipdir diýýär? Allah tebarek we tealanyň emrine gawgoldarmyşdyk. Ondan soňra ýaňky pisi diýýär-ä, eli alalyk bolýar. Şoň şo suratynda Allah tebarek we emrine gawgoldarmyşdyk. Ondan soňra we unabbiukum bima teddehirune fi buýutikum diýýär Kuranda gelşine görä. Öýlerinde adamlar zatlar basylyp goýýarmyşdyk. Her bir zatdan, pamyk bolsun, arpa bolsun, bugdaý bolsun, şo basylyp goýýan zatlaryny Allah tebarek we tealanyň beren marahim şol habary bilen Hezreti Isa aleyhisselam näme edermişdik? Şo ýaralaryna habar berermişdik diýýär. We bir mogjizesiniň biri-de näme? Bir mogjizesiniň biri asmandan bir sufra gelýär. Şo ýaranlarynyň öz islegine görä, tagazalaryna görä ki, inşallah onuň-da hakyny men jaýynda gürrüň edip bererin. We şo suratynda Hezreti Isa aleyhisselamyň ýaşaýşy näpirm başlapdyr? Ýaşaýşynyň başlaýşynyň hakynda Sure Al Imranda 35 nji aýatdan beýläk şu gürrüň gelipdir ki, Hezreti Imran, Imran diýip bir adam geçipdir, ýagşy adam, Şoň zenanasy bar, oň ady näme? Hante benne Fakuda diýýär. Hante binte Fakuda. Hante diýen bir zenana bar, Fakudaň gyzy. Şo kimiň zenanasy? Imranyň zenanasy. Musa ibn Imran bar-a. Musa aleyhisselam Imranyň malahym, ýaňky dädesi Musa aleyhisselam Imranmyş-da. Bu Imran onda başga bir Imrandy. Başga bir Imran bar, ki şoň zenanyň ady näme? Hante diýýär, binte Fakuda diýýär. Şo zenana Allah teberek we taala nezr edipdir diýýär. Näme nezr edipdir? Inni nezertu leke ma fi batni muharrara diýýär. Ýa Rabbi Allah, men göwrämdäki oglan diýýär, saňa nezr etdim diýýär. Muharrara, näparym? Ýagny dünýäň işini etmelilerden men şu göwrämdäki oglany nezr etdim, hemişe seň ybadatynda bolsun diýipdir Hudaý Tagala bir nezr edipdir. Allah tebarek we taala hemme eşidip dur, muň nezrini kabul etýär. Emma ol umydy şumişdir ki, oglan bolar diýip. Bu da Allah tebarek we taalanyň emrine gyz bolýar. Şo gyz haýsy gyz? Hezreti Merýem. Şo suratynda wagty ki gyz bolýar, ýaňky zenanasy, ýaňky Hezreti Imranyň malyň zenanasy gaýga galyp, Ýa Rabbi Allah bula gyz boldy diýen suratynda Allah tebarek razy nyýaz edende, Allah tebarek we taalaň tarapyndan şol gyzyň magamly, menzeleti, sylagy, hormatyny entek-pentek adamlardan göňden boljaklygy, göňde boljaklygy oňa näme musulman dogan şu suratynda aýdylypdyr ýani. Oşa suratynda wagty ki Hazreti Meryem aleyhisselam öz nenesinden Hante binni Fakudadan malahym dünýä gelýär, oň adyna Allah tebarek we tarapyndan näme dakylýar? Meryem dakylýar. Bu başky çagalar dünýä gelende, başky çagalar dünýä gelende şoň bir çygyrmasy bar. Şoň bir gygyrmasy bar, bilýäňmi? Şol zat Hazreti Meryem aleyhisselam hakynda bolmapdyr diýýär. Allah tebarek we taala şony gorypdyr diýýär. Oglan sypatly dünýä gelýär-a. Şeýtan şonda bir mesas etýän bolmaly. Şeýtan şoňa bir dohulýan bolmaly. Emma Hezreti Merýem aleýhissalamy Allah teberek we taala şeýtanyň şo kasyndan-da şu täze dünýä gelen näme etdir diýýär? Saklapdyr şu suratynda ony bir has bende aýlandyrypdyr diýýär. Kuranda soram gelýär, Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasan. Allah teberek we taala muny has bir suratynda kabul edip, we enbeta nebaten hasana. Allah taala has bir terbiýet berip, we keffeleha Zekeriýa. Zekeriýa aleýhissalam Hezreti Merýem aleýhissalamyň näme? Ýaňky terbiýesini boýun alýar. Şoň ýanynda bolýar. Hezreti Merýem aleýhissalam ýaňky ybadatgahda, mihrapda, mesjidiň mihrabynda şu suratynda bar ybadat edermişdik. Hezreti Zekeriýa bärden barýar-da, baranda hemişe bir geň-geň zatlary görermişdik. Bir olakan geň görýän zadyň biri näme? Baranda ýok-ýok miweler barmyşdyk. Gyşyň gün baranda, görse bar, ýazyň günüň miwesi bar diýýände. Ýazyň gün barsa, gyşyň günüň miwesi bar diýýär. Tomsuň günüň ýanynda barsa, başga bir tapylmaýan miweler bar diýýär. Şonda Hazret ýaňky Zekeriýa aleyhisselam, Ýa Merýemu, anna leki hada? Bi miweler nirde? Men-ä getiremok. Metjitdeki menden başga şu wagt gelip duran adam ýok. Gelse girse çyksa bir adam görmeli-la. Onda kalet huwe min indillah diýipdi. Bu Allah Tagalaň tarapyndan. Hudaý Tagala ýedi gat asman ýedi gat ýer saklap duran özi, Hudaý Tagala maňa şuny özi bir sebep şu suratynda ryzk berýär diýip. O şonluk bilen Hezreti Merýem aleyhisselamyň bir ulakan bir magamy, menzileti barlygy uly iliň arasynda näme bolýar? Belli bolýar. O şol arada-da Hezreti Merýem aleyhisselama Allah tebarek we taalaň tarapyndan perişdeler gelip buşluk berýärler ki, Ýa Merýemu, innallaha istafaki we tahharaki we istafaki ala nisail alamin. Eý Merýem, Allah tebarek we taala seni intihap edigli, seni seçigli, seni arassalagly we şu suratynda seni öz zamandaky zenanalaryň hemmesinden magamyňy, menziletiňi, abraýyňy suratynda ulakan etjek, ulakan edigli. Ýa Merýem uknuti li rabbiki, eý Merýem, Sen öz Rabbyňdan ýaňa ýüzlen, ybadatyň bilen bol, seždäň bilen bol, öz Rabbyň Alla ýakynlajak bol. Bu perişdeleriň üstünden ýene bir buşluk iki Hezreti Merýem aleyhissalama berlipdir. O-da näme ki, şeýle-şeýle Allah teberek we taala seň wujudyňdan bir däne çagajyk dünýä getirjek. Ki oň ady näme diýerler? Isa diýerler. Wejihen fid-dunýa wal-ahire. Beter dünýede, ahyretde abraýly boljak. We yukallimun-nase fil-mehdi wal-kehle. Oglanlykda-da keplejek, ýaşululykda-da keplejek. We şu suratynda, Ve ateýnahul Injil, Allah tebarek we taala Injil diýen kitap berjek, hikmet berjek, we rasulen ila beni Israil, ony beni Israila Allah tebarek we şonuň suratynda pygamber edip iberjek diýip, Hazreti Merýem aleyhisselama şu bir buşluk berilýär. Buşluk berilende Hazreti Merýem aleyhisselam wah diýýär, Anna yekunu li weled, men oglanym näce bolmaly? Meňki diýýär, Ve lem yemsesni beşer, men durmuşa çykamak. Hiç bir erkek maňa şu suratynda bir durmuşa çykyp ýakynlanak, menden oglan näce bolmaly diýlende, perişdeleriň tarapyndan edilýän gürrüň şu ki, ki bir Rabbyň Allah tebarek we taala muň bir hiç bir kynçylygy ýok, Allanyň bir eradasyndan, takdyrynden geçen zat, we şu suratynda şoňa boljak diýip tebarek hem buşluk berilýär. Rabbym Allah tebarek we towfik berse inşallah galan gürrüňleri indiki jelsede öe oturyp gideris. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.